Türkmenistanly jananyň sosial media arkaly owan türkmenlerini gödek tanqid edip, olara paýyş sözleri bilen yüzlenmegi türkmen ulanjylarynyň arasynda gazaply diskussiýany tutaşdyrdy. Owganistanda jananlary edilen zulüm barada görülen Jeren atly ulanjy owan türkmenlerini ýigrenýänligini açyk etmek bilen eden kemsedici mazmunly öz çykyşyna soň ötünç sorady, emma mövjalan çekeleşikler gowşamady. Owan türkmenleriniň ençemetiriň sosial mediadaky hasaplarynda bu jananyň gödek çykyşly videosuna garşylyk görkezildi. Şol videolarda Türkmenistanly türkmenlere yüzlenmeler çap edilip, goý Jeren Orazy we ötünç sorasyn diýilip talap edildi. Goh galmagal 3 gün bäri dowam edýär. Owganistanyň türkmenleriň we Türkmenistanyň türkmenleriň arasynda galmagal turdy. Jeren Orazy we diýilip TikTok ulgamyny tanalýan aýalyň Owgan türkmenlerini paýyş sözli kemsedici videosy muňa sebäp boldy. Dip Türkmenistandaky çeşmeleriň biri gurrun berdi. Ýagdaýdan habarly çeşmeler asly Türkmenistanly jananyň Türkiýanyň raýatydygyny aýdýarlar. Bu janan sosial ulgamlarynda çap bolan videosunda Owganistanda aýallaryň bir gysyşlara sede bardygyny aýdyp, aýallaryň okumakdan mahrum edilenligi we gyz çagalaryň durmuşa çykarylmagy ýaly agyr ýagdaýlary agzamak bilen gödek aýplaýjy sözler bilen Owgan türkmenleriniň üstünden düşdi. Paýyş sözleri ulanyp, olary ýigrenýänligini aýtdy. Bu video reaksiýa bildirilip çap edilen videolaryň birinde Türkmenistanyň baýdagy prezident Serdar Berdimuhammedowyň suraty ýere zyňlyp depelenen bolsa, başga bir videoda Owgan türkmenleri biziň baýdagymyzy we prezidentimizi aýak astyna alyp başladylar diýip, Owganistanyň baýdagyny otlap ýakyp video çeken türkmen ulanjylary hem boldy. Bu janany goldanlar hem boldy. Owan türkmenleri ol Jereni tutup araljagyny aýdýarlar. Türkmenistanly türkmenler her nähili bolsa-da ol janan diňe bir Türkmenistanly türkmenleriň däl. Eýsem dünýä türkmenleriniň ildeşi. Biz onuň diýen zatlaryny goldamyzok. Emma biz ony elimizden geldigiçe gorajak diýärler. Diýip ýagdaýa içkin sine diýen çeşme belledi. Jeren Orazy ady bilen TikTok platformasynda çykyş eden jananyň hasabyny we çeken videosuna öçürmegi onuň türkmen jemgyýetinde döreden reaksiýasyny we tutaşdyran gapma garşylygy köşüşdirmedi. Türkmenistandaky çeşmeleriň sözlerine görä bu ýagdaý ýylatyň dürli gatlaklaryna täsir edipdir, ýaşullaryň aladasyny artdyrypdyr. Ýaşul adamlar bu goh galmagalyň geregi ýok diýärler. Owan türkmenleri, Eýran türkmenleri, Garagalpak türkmenleri we dünýäniň dürli künjeklerindäki türkmenler biziň ata-babalarymyzyň nesilleri. Olar biziň gan doganymyzdyr diýärler. Dip Türkmenistanly çeşme aýtdy. Ýene bir Türkmenistanly dören gapma garşylykdan nägele bolýandygyny aýdyp pikirini paýlaşdy. Biz gaty agdy berdik. Inniki ýaşlaryň bu zatlardan habary ýok. Şeýdip iki dogan birek bilen uruş edermi? Dogan görenini gözi ýaş eder. Geçen günleri ýatlap geljegi barada pikir eder. Bir iki günlük ýalançy dünýäde birek doga eder. Goňşy Owganistanda 1 milyondan gowrak etnik türkmen ýaşaýar. 2021-nji ýylyň awgustynda Owganistanda häkimet Talibanyň eline geçenden soň ýurtda köpden bäri dowam edýän durmuşykda sady şertler hatam yaramazlaşdy. Esasan ýurdun demir gazagynda kowçun bolup ýaşaýan ýüzlerçe müň etnik türkmeniň durmuşy hem gözgörtüli agyrlaşdy. Türkmenistanyň hökümeti Owganistandaky türkmenleriň meselelerini resmi derejede agzamaýar, emma goňşy ýurda wagtal insanperwer kömegini ýollaýar we elektrik energiýasyny ugradýar. Şeýlede Türkmenistanda Owganistanlylaryň bilim almagyna mümkinçilik berilýär. Resmi maglumatlara görä hökümet aralaşyklara laýyklykda her ýyl Owganistanyň onları çyraýaty Seyit Nazar Seydi adyndaky mugallimçilik universitetinde dil öwrenmek boýunça okuw alınýar. Dil kurslarynyň soň Owgan raýatlary Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlaryna, şol sanda Newitgaz Halkara Universitetine, Owu Hojalyk institutuna, Energetika we Mugallimçilik universitetine okuw alınýar. Şu ýylyň iýul aýynda Türkmenistanda bilim alýan Owganistanlylaryň yerli studentleriň kemsitmelerine we urgularyna sezebar edilmegi bilen bagly ýagdaýlar köpçülige ma'lum boldy. Azatlyk radiosynyň gerli çeşmeleri hususan da Türkmen Döwlet Mugallimçilik institutuna we Mara vilayatynda yerleşen Döwlet Energetika institutuna degişli ýagdaýlar barada maglumat berip, Owganistandan gelip Türkmenistanda bilim alýan ýaşlar kemsidilýär, Türkmenistanly boýdoşlary olara haýwat atýar, urup ýençýär we pul talap edýär diýip gurrun berdiler. Azatlyk radiosy şonda bu ýagdaýlar dogrusynda Türkmenistanyň bilim resmiýetlerinden tesbir alyp bilmedi.
Türkmenistan'da çuňlaşýan ykdysady kynçylyklaryň arasynda işsizlik, aýlyklaryň ýaşaýyş minimumundan has az bolmagy eli ýoky, garyp düşen maşgarlaryň barha köpelmegine getirýär. Açlyk, mätäçlik barha köp çağany köçelerde dilegçilik etmäge mezur edýär diýip Azatlygyň habarçylary, çeşmeler habar berýär. Çağalar şäher içinde aýlanyp dilekçilik edýärler. Olar esasan çörek soraýarlar. Şäheriň musurlaryny dörüp, içinden ýer ýaly zat gözleýärler. Indi bu gamgyn ýagdaýy günde görse bolýar. Kiçijek 5-6 ýaşly çağalaryň elini serip, iýmäge çörek beräýin diýip dilekçilik etmegi gözüňe ýaş getirýär. Diýip Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan Zenan aýtdy. Ol şeýle tebiği waýlygy bolan ila sany gaty az ýurtda çağalar çörek gözläp musur dörmelimi diýip sorady. Habarçymyz bilen aýry-aýrylykda gurlaşan ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä, az çağalar käte kafeleriň, restoranlaryň garlyny dökýän ýerlerine baryp ýer ýaly zat gözleýärler. Olaryň içinde has dogumlyzolary restoranyň işgärlerinden müşterilerin tarelkalaryna iýmän galyran naharlaryny bermeklerini soraýarlar. Çağalaryň halyna gynanyp galyndy naharlary aýratyn paketlere, lançiklere salyp berýän işgärler hem bar. Ýöne käte çağalaryň ýüzüni alyp, olary bu ýerden it kowanýaly kowýan işgärleri hem duşýarsyň. Diýip Azatlygyň bir söhbetdeşi olal beýle zatlary diňe kinolarda görenligini belledi. Onuň sözlerine görä, çağazyklar rekimdar işgärleriň beren galyn naharlaryny öýlerine alyp gidýärler ýa-da şol ýerde üýşüp bilezi oturup ýýärler. Egerde galyn naharlarda et bolsa, olary biri-birinden öňürdüp aljak bolýarlar. Azatlygyň çeşmeleri soňky ýyllarda dilekçilik edýän uly adamlaryň, çağalaryň türkmen durmuşynyň aýrylmaz bir bölegini öwürlendigini, inni bu ýagdaýa bolmaly bir zat ýaly seredýän adamlaryň hem känligini aýtdy. Öňleri giýje girim köçede gezip ýören çağı bolmazdy, ýa gaty seyrek duşardy. Indi köçede aýlanyp ýören çağalary giýje sagat 22:00, 23:00 çenli hem görse bolýar. Olar dukanlaryň satarýaly bolmadyk zaýa haritlaryny çykaryp zynýan wagtyna garaşýarlar. Eger ellerine bir zat iýilse, öýlerine alyp gidip ýer ýaly ýerlerini iýýärler. Diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Azatlygyň bir söhbetdeşi zibil örüp ýer ýaly zat gözleýän çağany görüp, ondan "Sen näme işleýän bu ýerde?" diýip soranlygyny, çağanyň uğurlukda tutulan ýaly gorkanlygyny we gaçyp gitjek bolanlygyny gurrun berdi. Men onu saklap çörek almak üçin 20 manat berdim. Ol begencinden ağlady. Hani senin enin atan ýokmy? Giýjäniň içinde bu ýerde köçede näme edip ýörsiň diýdim. Çağı ejesiniň öýde yaraman ýatandygyny aýtdy. Diýip yerli ýaşaýjy bir çağanyň düşen ýagdaýyny düşündirmäge çalışdy. Söhbetdeşimiziň sözlerine görä, zibil örýän çağanyň ejesi olal gary işdi işläp öýe her gün çörek getirýän eken. Emma ol bir gün işde biline agardyp soňu bilen ýöremekden hem galypdyr we öýde emedeklep mydar edýär. Şeýle-de çağı kakasynyň hem günnelik iş tapıp bilmeýänligini, guruluşyk dukanlaryna agyr ýük düşürip gününe 50 manat gazanýanlygyny, emma bu pulun az bolýanlygyny gurrun beripdir. Azatlygyň habarçylary bilen anonimlik şertinde gurlaşýan ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä, işsizlik, garyplyk zararly, juda zerur bolan saglyk bejergesini alyp bilmeýän adamlar barha köpelýär. Kyn ýagdaýa düşen adamlaryň howsarlary, dogun garyndaşlary hem biziň hem artyk zadymyz ýok diýip ahyryna kim işe kömek edip bilmejeklerini göni aýtmaly bolýarlar. Bu ýagdaý dogun garyndaşlaryň arasynda hem öýkü kine döredýär. Käte gatnaşygyň doly kesilmegine alyp gelýär diýip golaýda Türkmenistany sapar eden Ýewropal türkmen adam gatnaşyklaryny odal hiç wagt görülmedik sowuklugy şaýat bolanlygyny aýtdy. Çeşmeleriň tasdiklamagyna görä garyplikde ösýän hepdede bir gün okuwa görünüp galyn günlerini köçelerde dilekçilik edip geçirýän çağalar soň näkili adam bolup ýetişer diýen alada barha güýçlenýär.
Türkmenistanyň günbatarynda şu günler gijelerine howa esle soýar, şäherin köp gatly jaýlarynyň ýaşaýjylary öýleriniň sowukdugyny, aýratynam ýaş çagyly maşgalalara hem hastalara agyr düşýänligini aýdarlar. Balkanawat şäheriniň ýaşaýjylary jemlenip jaýlaryň sowuklugyndan şikaýatyny häkimlige ýetirdi. Adatyň yerli habarçysynyň maglumatlaryna görä häkimlige baran 100 golay adam köp gatly beton öýlerdäki kwartiralaryň sowukdugyny aýdyp umumy ýyladyş ulgamyny işe girizmegi sorapdyr. Balkanawat şäher häkimlik binasynyň öňünde jemlenen adamlar häkimiň jemaat hojalygy bölüminiň hünärmeni bilen duşuşdylar. Ol adamlaryň ýaş bäwekleriniň we garrylarynyň sowuk jaýlarda kösenýändikleri barada eden şikaýatlaryny dinläp ýyladyş ulgamyny 10 oktyabr senesi gelmezden işe goşup bilmeýändiklerini aýtdy. Dip yerli çeşmeleriň biri 4 oktýabrda bolan ýagdaýy gurrun berdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gepleşen çeşmeleriň gurrun bermegine görä, häkimligiň wekili käbir jaýlarda hatda ýyladyş mövsüminiň başlanmagyndan soň hem jaýlaryň birnäçe hepdelep ýyladylmajagyny aýdypdyr. Ol 225-nji 189-njy we 211-nji jaýlarda umumy ýyladyş gadanlaryna düýpli awatlaş işleriniň alınıp barlaýanlygyny aýtdy we agdalan jaýlarda 25-nji oktýabra çenli işleriň dowam etjekdigini habar berdi. Ol şol işler geçirilenden soň ýyladyş ulgamy işlediler diýdi. Şeýle-de häkimlik resmiýeti bu gadanlary awatlamak üçin ähtiýaçlyk şaýlary satyn almagy häkimlikde pulun ýetmezçilik edýänligini belläp, her hojalykdan 2000 manatdan pul bermegi sorady. Dip ýene bir çeşme ýagdaýy gurrun berdi. Ortaça bir aýlyga barabar bu pulun soralmagy ýaşaýjylarda gahar gadap döredipdir. Adamlar bu hünärmen bilen tas ýakalaşypdy dip çeşme gurrun berdi. Adatlyk radiosy Balkanawat şäheriniň häkimlik wekilleri bilen habarlaşmagy tinçdy, emma jaňlarymyza jogap beren bolmady. Balkanawatyň ýaşaýjylary gündizlerine beton jaýlarda oňup bolýandygyny, emma gijelerine aşa sowuk düşýänligini belleýärler. Soňky günlerde gijelerine howa 0 gradusdan ýokary bolsa da 8 gradusdan geçmeýär. Yokorky etajlar has sowuk, elektriset işgärleri hem her gün adamlara tok peçleri ulanmazlyk barada duýdurýarlar. Öýleri ýylatmak üçin tok peçleri ulanylanda transformatorlaryň güýji ýetmeýär, ýanýar. Gaz plitalar hem köp gatly jaýlarda aşa howply. Öýü gyzdyrmak synanşygy ýangyn howpuny döredýär. Dip çeşmeleriň ýene bir aýtdy. Azatlyk bilen gurrundaş bolan ýaşaýjylar ýaş çagyly ýa-da garry maşgalak daty bolan hojalyklaryň maýyplaryň gaty kösenýänligini aýratyn belleýärler. Türkmenistanda ýaşaýyş çaýlary ýylatmak problemasy ýyllar boýy taklanyp galýar. Jemaat gulluklary ýyladyş ulgamyny gysha taýýarlamak boýunça zerur çäreleri köplenç mövsümiň başlanmagyna az wagt galanda girişýärler we wagtynda ýetişmeýärler. Munyň şu ýyl hem gaýtalanandygyny Balkanly çeşme aýdar. Gysha taýýarlyk aslynda Tumus aýlarynda geçirilmeli döwlet tarapyndan ýyladyş gadanlary üçin ähtiýaç şaýlary we gyzgyn suw geçiriji turwalar berilmeýär. Onsuzam umumy ýyladyş gadanlaryny işledýän 6 aýlykly zähmet çekýän işgärlerden öz hatabyna svarka üçin elektrotlary, kislorod balonlary ýaly zatlary satyn almak talap edilýär diýip çeşme aýtdy. Türkmenistanda ýaşaýyş çaýlarynyň üçinçiligine degişli her ýyl gaýtalanýan jemaat hyzmatlaryndaky problemalar häkimetleriň resmi çykyşlarynda agdalmaýar, metbuatda hem gozgalmaýar.